ben de bana bulur ettiler. Kurma koydum, toyun kutlu olsun, bağıtlı ol, canınız sağ olsun. Kurmazal giydim, batır ben tutken durmuş toyun, tüy olmadan kutlu ya. Allah'tan görecek bunun kuğu olsun, bağıtlı durmuş da yaşa, paranın üyüne ayağın düştün. Baştan gerim dedi Allah'tan sana ıskatla kardım etken. Bağıtlı olun, bu dolar gelin ayağı düşümlü olsun dayı. Hürmete kutlu olsun, ayağım düşsün. Oğlum mehribanım. Ananın eme mehribanım. Acayip arzular ettiler. Size de işleriniz açık olsun dediler. Mehriban mihmanlar sizin işleriniz açık olsun. Onun eme öz yaşlığına karamazdan mahmalı vadı bilen Türkmenistan'ımızın 4 güncü günlü mahmalı vadıları bilen yaşlanmamızın sağ olsun ney yaşlanmamızın alkışını alıp görün. Yaş parlak yıllarımızı mahmalı vadı bağışı yiğidimiz kaygısız bağışıdan size acayip aydımlarını yanlandırıyor. Dinleyin deyin canım.
diňen dilberim. Näme üçindir bu barlykda diňe seni özledim. Giýjen sansız ýyldızlaryna sen adyň ýazylan misaly men seni gördüm. Ayım diýip göz güllerip garan ayım sen bolup çykdym. Maňa indi bu barlykda sen barlygyň gerek. Bagdyn olu gözden garasyny, giýjeden tümlügine meňdetsem, owadan gara gaşlaryny täze dogan aýy meňdetdim. Men öldürüm, diňe sen gerek eridim diýip söýgüler seni. Giýjelerini owadan eger ýanymda sen bolsaň, günnüzlerni ýaty ýanymda sen markan. Owadan dünýäň goýnunda bagyt bolun bolaýar. Söýgü bizi öz köşküne çağırýar. Aýdymyma diňsal dilber, sen ondan men özümi ýanyp duran söýgüými görersiň. Diňsal aýdyma, onna söýgüýüň ardygy bar. Söýgüýüni günnüzler gün gaýtalasa, giýjeler aý seslenýär. Seni Seňir meňde ýaňyr giden şehre. An gyzlardan astaýyn. An gyzlar gelip başgardyk. Kurma klassdaşym, Batyr hem klassdaşym bas bolun. Allah jan görjek günüňiz gowy bolsun. Aklyňyza sığmajak bagyt ömrüňizde sığsyn. Klassdaşlarym, Kurma, Batyr, toýuňy dilen tüýstürekde gutlaýan, görjeňiz gowy bolsun, ýoluňyz açyk bolsun. Açyk bolun. Benim klassdaşlarym ağzynda tapda çağırýan. Klassdaşym Batyr, Kurma, bagyt bolun. Çoğudan orşuna da durmuşlar, elmedi ama oğudan yaşın, baktı yaşın. Batyr klassdaşym Kurma, klassdaşym bagyt bolun. Batyr klassdaşym hem dostum bagyt bol. Kurma, klassdaş kiňden bagyt bolun, görjek günüňiz gowy bolsun. Elmedi ama gapyňyza elimizde toý diýip gelelim. Bagyt bolun. Klassdaşlaryň ýanynda kanda çağırýar. Tawaryň onu näme ajaýyp ardygyden. Aşowadyňyz barmy? Tamam da ýa-da bolanokmy? Men alýandym goşy bolarum. Onda näme maestra? Tuş!